Sany krasowka gymmat bahaly toý gatanç edýär. Baýragyňyzam krasowkadyr pälwanlar. Bay bu şulara how ýykallar. Şuňa dik durma. Onda gidamma. Tura dawamyny goý. Mana Ahallyny görün aýt näli. Arkamyza kakylýança göreşeňok Şomy Ahally? pälwanlar. Şol öýdýän Ahally. Hmm, tura. Hawa da tor belli bolupdyr. Her gaýsy bir pälwan bolup bir gezek göreşerler. Toýa Ýazmyradyň indi Kakamyrat 1000 manat toý gatanç berýär. Toýuňda gaýtsyn Kakamyrat. Kim Kakamyrat? Ýolbaşçylar. Meret geldi ogly Saparmyrat 1000 manat baýrak berýär. Täjeke gelýär diýdimi ýa motordan otyr. Motorda gelýär täjek. Hormatly adamlaryna Garaşykdaky pälwan, Allamyrat pälwanyň ýanyndaky Gahryman pälwan, Gyzyl eşikdäki pälwan, Kakamyrat pälwan, Ahal welaýatyndan Sapargeldi agaň toýuna höweslenip gelipdir göreşmäge. Iň güýçli pälwanlar şu toýumyzda tomaşa berjek pälwanlaryň biri. Toýuň uly baýragyny Sapargeldi aga berýär şu baýragy, düýe baýragy. Ortadaky pälwan. Ýaman Balkan çekdirip pälwan daňypdyr Nazar şol. pälwanyň ýanyndaky. Bammy pälwan ak eşikdäki ýeňişden. Bizem öz arasynda gowy görüşen pälwanlar şular hormatly adamlar. Göreş arkanda kak. Gahrymanyň galdy. Görenden. Özüniň pälwanyny subut etdi. Aýranlar krasowka berýär. Ýakynda dur. Ýeňişden Aryşdäki Akyl pälwanyň ogly Bammy pälwan, garşydaşy Balkan pälwan Allamyrat pälwanyň ýegeni. Balkanow Şammy familiýasy. Etrapdan o. Şu göreşlerden soň öň guşak daňyp göreşen pälwan bolsa, toý eýesi hormat edip, şulara baýrak berjek diýýär. At tutuljak däldir, özüňiz gelip, öň guşak daňyp ortada göreşen bolsaňyz, şu toýda pälwanlar bolsa, şolar orta gelmeli. Öň göreşen pälwanlar orta gelip baýragyny almaly, at tutuljak däl. Göreşden galan pälwanlar da öň göreşen, öz döwründe göreşip at pälwanlar gelip baýragyny almaly. Yrak şuna yrak. Aç. Hadi. Alıverin bayrakları. Gelin gelin. Şunlar gelin. Meret pälwan ogly bäri. Neme? Işan agaň ýanynda. Ikele göreşýär pälwanlar. Bir münt Döwlet baýragyny alyp gaýda. Arkasyna kak arkasyna arkasyna kak soň näme olmaz arkasyna. Myratjan pälwan Prawdadan, Goçmyrat pälwan Şamahydan. Goýuldan, bu goýuldan. Görüş. Agaçdak pälwan, Myrat pälwan, Gyzyleşikdäki Parahat pälwan. Owadan görüşýän pälwanlar. Kuwwat berip, şu toýa gelipsiňiz hemmäňiz. aýdyldy. Ýykylyşmasaňyz bije atylýar, bije çykan pälwanam göreşine dowam edýär aýlawa. Saklamak diýen zat ýok, o zatlar bolanok. Goç baýragyna bäsleşýäňiz pälwanlar, goç baýragyna. Ondan çıkarmandyr evet. Aýry ýüzäk pälwan Myratdan pälwan hormatly adamlar. Ileri ýüzäk göreşdiren pälwan Goçmyrat pälwan. Nazar pälwan ýanynda. Allamyrat pälwanyň ýanyndaky ak eşikdäki pälwan Gymmat pälwan Şamahydan, Parahat pälwan gyzyl eşikdäki. Görogludan. Guwanç pälwan Parahat pälwan. Gözüň aýdyň özüniň pälwanlygyny subut etdi ýene bir gezek. Ýazmyradyň döwletli ojagyndan goýan goç baýragyna dalaşgär bolduň. Gözüň aýdyň Ýazmyrat pälwan. Ýene bir gezek diýýäňem göreşdim da Parahat dagy. Göreşip gele, göreşip gele. Ýolmyrat, aýdylany dikel, dikel. Duran belli. Garry pälwanlar da. Göreş. Aýdyň bir emel et gör. Ýanyna otur, bada ur, göter. Ölçediňmi? Var. Iyildi mi ya? Iyildi mi? Murat? Özi ildi. Bitti de. Orta köpel uğradı. Jemläp goýjak bolýar. Sen durun Goçmyrat. Hayır o hayır. Nereye çıkmakta zaten? Tema gitti çıkma. Iyice sıkan görüşüyor. Görüşüne devam ediyor. Goçmyrat şundan miktar finale var ya. Hamd keplen. Hep koçun ko. Biliyor. Ay, o ikisi kaldı. Allah'ım Allah'ım. Goçmyrat pälwan Şamahydan. Ýedi pälwan gelmeli. Bak aklıma bak. Indi biziň desden gelen aklyma. 76 kilo näme? Orta ýuwuşy berseňiz, gygyryşy berseňiz, göreşiň bar, lezzeti gaçýar, şu toýuň şunça azap edilen biderek bolýandyr adam. Ýedi sany pälwan göreşýär, ýedi sany. Durdy pälwan, Ýazmyrat pälwan, Akgy pälwan, Azim pälwan, Begli pälwan, Halnazar pälwan, Kakamyrat pälwan, Daýanç pälwan. Kim? Gidiverdim ben. Da. Mayırlar da değil mi? Bayrak nesipler diýär, Parahat Goçmyrat, bir görseňiz-de göreş, owadan göreşini görkeziň. Görüşdirmem ben. Okuwçy diýip goýmaýmy ha? Okuwça da goýuyor soňunda. Goýam soňundan okuwçy. Okuwça soňunda goýuyor. Ha, onu soňa görse aýdy. Göreş her gaýdym bir emel etip görüň, närde bolmaňyza. Her gaýdym bir emel etip görüň. Wagta garaşmaň, göreşiň pälwanlar, göreş. Soň ahmyr etmäň şeýde adam boljak indi. Emel etip görüň her gaýdym. Çetden ha. Şeýle var, kän göreşler var, göreş. Saklap durun Ferhat, göreşen siz görüň, nesipler diýe baýrak. Hormatly adamlar, şu göreşlerden soň owadan göreşler garaşýar. Häzir türkmen göreşine bezeg berýän pälwanlar orta çykarlar häzir. Türkmen göreşiniň iň owadan emellerini ýerine ýetirýän pälwanlar göreşer. Buna bozýarlar. Iň bezeg berýänler ne orta çykaý diýip, buna bozýarlar mı ha diýen. Deputat geldi. Göreş pälwanlar, göreş. Bular bir oldu ya da yıkılsın. Bayrak için uğraşma. Göreş. Hormatly adamlarına şu pälwanlar düýä ýatlaşýandyr. Alyp şuna bir alın. Ortadan gitmän göreşiňiz. Allah Murat näçe pälwan ýedi? Ortada adam köp bolanlar kan köp bolan. Hiç sıkan pälwanyň müstakil bolýar. Kakal düşdi. Ahaldan ikiden bije tutduna hormatly adamlar. Bijeli olan adamlar diye gelin. Akmurat Pehlivan. Zorluk aldı Akmurat. Zorluk aldı. Ay front dem versen bera front. Ay front. Dem versen bera dem. Göz aydın. Kakalın dişini ayttan ha. Almalar Pehlivan gözüm aydın görüyoruz. Pehlivan. Ahaldan. Yaman iyice sana. O da kahraman. Ya bular goça Ne diyor? Ne bular? Ya 79 kilo. Ulan aldırın nereni? Dokuzuna. Döwlet hojagyndan bir tane düýe baýrak berýär göreşine. Ol sanam janly berýär. 19-na. Göreşetmen berip koyuvereceğim. Toýdan bol. Bir bilen iki var değil mi? Bir çelenizde. İki bilen iki var. Bir bilen bir göreşi, iki bilen iki göreşi. Yerinde böyle. Bir bilen bir var. İki bilen iki var. Adım ne açar? İki. Kim iki? Kim her Yine mi Anladı bir front. Hormatly adamlar. Haber dağma duyma. Oyun düğü bayrağına 4 tane pehlivan, häzir haýsykan pehlivan çynara çykanlar adamlar. Yine bärdäki duran. Uşakdan duran pehlivan, Bebir pehlivan, Göktepe'den karşıdaşı Akmurat pehlivan. Yılanlı tam serkeden. Haber dağ. Oyun bayrağını görüşýär. Düğü bayrağını görüşýär. Bir böwet bar galiba. Düşkeşdik o. Bir sagat galdy. Bir boş oturun. Ağmaz. Azim pälwan. Armadar pälwan. Görogly ýylanly. Düýe göreşjek pälwan finala çykan belli boldy. Gökdepeden belli pälwan boldy. Dalaşgär pälwan. Höweslenip, Habarberdi aga goýan baýragyna şonça ýoldan gelip höweslenip göreşdi. Şol aýdypda düýe bäsleşýär adamlar, düýe bäsleşýär. Belli pälwan bilen göreşýär. 60 kilo arasyndaky pälwanlar. Öküziň kibi öküz. Öküz. Oo. O klan var ha, klan var. Işan ağalar Azim diýen pälwan boldy. Ýylanly savaş çerkezden, Gökdepeden hem degin pälwan boldy Işan ağalar. Gerden den bolsa sal, gerden den bolsa bolany. Gerden den bolsa. Adamlar çekip gerden den bolsa sal koyar adamlar. Allamrat. Ay Allamrat. Onu gahrymana çatdylar o kamunan. Kamuna şo gahryman. Haýsy? Ya? Aşgabat ýokmysyň? Tagta ýylanly. Bular bäri etrap başga. Otur otur. Tomaşa beriň pälwanlar, tomaşa beriň. Şat pälwan. Akdepeden. Pammy pälwan. Ýyldyzdan pälwan. Ey bije de. Kim kim Allamyrat pälwan ýa pälwan. Atabaýew. Garşydaş Alýoş pälwan. Garagumdan. Atabaýew Türkmenistandan öz etrabymyzyň pälwany. Daňyşyp duran pälwanlar. Ak eşikdäki Hangeldi pälwan Görogludan Nygmat pälwan gara eşikdäki. Balkan ýaňky Balkan pälwan. Türkmenbaşy etrap garşydaşy Gahryman pälwan Görogly etrap. Gahryman pälwan şu ýyl Eýran Yslam Respublikasynda geçirilen ýaryşda altyn medalyň eýesi bolup gelen pälwan hormatly adamlar. Ýaşyl tugumyzy belentde parladan pälwanlaryň biri. Gahryman pälwan ýaňy dört baýragyň altyn Görüşün pälwanlar. Öküne barýaňyz, öküne bäsleşýäňiz. Görüşün pälwanlar, tomaşa beriň. Ýaş döwlet öküne beripsiňiz pälwanlar, görüşün. Görüşün pälwanlar, görüşün. Türkmen milli göreşimiziň 3000 ýyllyk taryhy bardyr pälwanlar, ata-babalarymyzdan arkama-arka dowam edip gelýän sungatlaryň Görüşüň pälwanlar! Atabaýew pälwan boldy Türkmenistandan. Türkmenistandan Tejribe kemräk bolupdyr da. Tejribe kemräk bolmady güýç bar. Tejribe belki keltere. Ya keltere tejribe ýok da. Ey ýaş oglan. Tomaşa Ey bile aljakdy. Çar çar abi. Kelle adam da. Geç geçmedi da. Atabaýew gitme, gitme, ortadan gitme. Şat pälwan boldy Akdepeden. Akdepe dört çykabadan şiş Ýüzde çok taýýarlanan. Sähel tejribesi kem bolupdyr. Tejribesi kem bolmada tutdy tutdy. Oň ady bilen bolsa. Bolmady güýç ýetip. Dalaşgär pälwanlaryň biri Hangeldi pälwan boldy Görogludan gözüň aýdyň. Hakkuş pälwan boldy Türkmenistandan. Gahryman pälwan boldy. Dalaşgär boldy. Sen gurluşa bol. Görüş. Arkanda kalk. Täze durmuşdan, kommunadan. Allamyradyň ýanyna pälwan. Ikisem gör oldun. Ay şolara çalsam eken Allah. Bu işden o. Gitdi mi çortuk? Hormatly adamlar, ne öküze barýar şu adamlar. Ýagmyradyň goýan öküz baýragyna bäsleşýändir adamlar. Ädim ädim barýarlar ýakynlaşyp. Kendine bir ýerde durar. Görüş. Emellerini görkün pälwanlar. Göterme emelleri, ýanbaş, badak. Işler. Türkmen bezeg beren emeller El ýazan beri dur. Men görüşmedim. Taraza goýmasaň görüşdirmeýär. Jamyň ýykdydan şol. Jamyň Görüş agajan. Görüş, görüş. Allamyrat, pijak, pijak. Pijak görüşdür, ýaş oglanlar bir mutlu ýykyşan oglanlar şular. Çok çok çok. Soňuna çeýlet emeliň soňuna çeýlet. Kaçma. Bar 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 bar. Bir bilen iki, üç bilen dört, beş bilen altı. Kahraman Pehlivan. Sen doğru oldun oldu. Ferhat Pehlivan. Musa Pehlivan. Göweşdäki daňyşyp duran pehliwanlar. Täze durmuşdan. Şat Pehlivan. Göweşdäki pehliwan. Akdebeden Garyşdäki pehliwan. Hangeldi pehliwan. Görogludan. Nazar Pehliwanyň ýanyndaky Gahryman Pehliwan. Ol Görogludan, ikisem Görogludan. Atabaýew Türkmenistandan, Daňatly Resul Gyzylgüýçden. Garyşdäki pehliwan. Dörtbaýagyň ýanyndaky Göweşdäki Öreş Täze durmuşdan Gahryman pälwan boldy. Gahryman pälwan boldy Görogludan. Ýykan pälwanlar baýragyňyzy alyp gidiň. Öküz baýragyna bäsleşmäge Gahryman pälwan bir tarabyna çykdyn ha hormatly adamlar. Her pälwanyň özüniň pälwanynyň sud edip saýlandy. Pälwanyň ýene bir gezek sud etdi. Görüşiň pälwanlar. Gahargan. Allamyrat pälwan boldy. Musa pälwan. Musa pälwan, Öreş pälwan boldy. Elden elden Özüň gitdim. aýdyň täze durmuşdan. Sana şikar boldumy diýip gel bäri, bärde otur gitme. Allamyrat pälwanyň ýanyndaky Garyşkbek pälwan, Hangeldi pälwan, Görogludan garşydaşy Şat pälwan, Akdepeden, Gökçük babadan. At göreşip duranlar Türkmenistan, Gyzylgyç, Göweşdäki Türkmenistandan Kakkuş pälwan, garşydaşy Atabaýew ýykdy. Gurmak emel, gurmak emel, Türkmen milli göreşiniň gurmak emelini ýerine ýetirdi. Türkmenistan gözüň aýdyň sebet Türkmenistan. Göreşli Türkmenistan. Göreş han geldi. Göreş pälwan. Tamam kän bäsleşen pälwanlar. Pälwanlar bir adamlar. Göreşdäki Şat pälwan, Garyşdäki han geldi pälwan Görogludan. Görogly Akdebe. Kamera çaýlansana. Öküze barýaňyz pälwanlar, göreşiň emelleňiz ýetip galyň, soň ahyret bagşyny adam boljak indi. Kamera aýlanyp al. Azradyň goýan öküz baýragyna barýaňyz. Göreşiň. Finala çenli göreşýäňiz pälwanlar. Hemmäňiz finala ýetip goýuň. Göreş. Şat pälwan boldy. Akdepe'den. Şat pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Akdepe'den. Çykyň ortaya. Gahrymanyň agzyndan fatiha aldy. Öňüňden Gahryman pälwan hormatly adamlaryna dalaşgär boldy. Ýazmyradyň goýan okuw baýragyna dalaşgär boldy, özüniň pälwanlygyny subut etdi. Finala bardy. Şu pälwanlaryň haýsy ýyksa, Gahryman bilen öküz üçin bäsleşýär adamlar. Göreş pälwanlar, göreş. Haýsy? Doýgun Atabaýew şeýdip aýdýar-da. Adamlar 80 ýyl arapdakylar täk bolansoň bije şolar ýaly boldy. Bärde bolman adamlar. Kakkuş pälwan. Türkmenistandan garşydaş Şat pälwan Akdepeden. Gögeşikdäki pälwan Akdepeden. Bärki Kakkuş pälwan Türkmenistandan. Öküze barýaňyz pälwanlar, göreşiň emelden ýetip galyň, soň ahmyr etmäň şeýle adam bolsa. Göreşiň emelden ýetip galyň. Akdepeden we Türkmenistandan höweslenip, Ýazmyradyň toýuna gelip, Garşydaşymyz taýar, gahryman boldy Görogludan. Aziýanyň çempiony bolan Gahryman pälwan boldy. Cevap bıkmaz. Tamam. Görüş pälwanlar, görüş, görüş. Tamaşa beriň pälwanlar, görüş. Görüş. Emellerini etip galyň pälwanlar. Hem öz deňinde gowy göreşip gören pälwanlar şu hormatly adam. Öz hatarynda gowy göreşýän pälwanlar. Göreş pälwanlar, emel ediň, her gaýsyňyz bir emel ediň. Görogludan. Gyzyl işden. Şamahydan. Gyzyl işden. Gyzyl futbolda, futbolkadaky Görogludan. Erkece bäsleşeňiz pälwanlar. Var mı? Finala baryp düşen krasowkasy bar, gymmat bahaly krasowkasy bar. Indi yok, şu krasowkany alanlar geýip goýmaly. Nokundak goýulsa şoýa. Düýe. Düýe. 52-nji mekdebiň ýanynda 52 bar. Ortadakylar buralara gelmeläňmi paýyş dediler. Gelmeläňmi buralara. Tak arkandan al. Kerwen pälwan boldy bugün iş gözüň aýdyň. Merkeze dalaşgär pälwanyň biri Kerwen pälwan boldy. Gyzyl işde. Hoş! Hoş! Sag gerekler o, sag gerekler. Gyzyl, gyzyl, gyzyl. Gyzyl eşikdäki pälwan, görüňde. Allamyrat pälwan, Nazar pälwan, pälwanyň hakyny iýen adamlar däldir, öň göreşen özler. Özüň öň göreşmeden hakyny iýen. Işjeň boldy. Kyrk kilo bilen 50 kilogramdaky pälwanlar taýýar bolmaly. Finala baranam krosowka alýar. Ýykana janly berýär, ýykylana da krasowka berýär. Häzir iň soňunda. Ýöne ýykylsaňam beribermeýär. Iň soňunda finala galsaň. Yerini alıp görüş yerini. Gyzyl güýç. Gyzyl güýç belli. Ey tagta dagyn, tagta Daýawrak, uzynrak da ýaly. O ana kiçik oğula getirýär sara oğula. Ana gelýär sara. Oğullar aldy. Ey otur dagda. Tagta. Tagta. Dädin oğlun ala. Madem. Ne aldayda ne? Evet. Evet, evet. Alan olsa yiyorsun. Durdu pälwan. Enişte. Akmurat pälwan. Tawsiýa eden. Towuk semiz eken aýa. Onu baýak aldy. Tuwa, tuwşaryn. Gitti menden çok boy kabul. Onu yeni yeni kıracağım. Botam galagan basma. Boğay diýen suw. Oha daglar ne ýüpeli. 1000 manat goýdy baýrak, 1000 manat. Dört görüşmek. Hal görüş. Oy billah. Murat Pehlivan oldu. Yılanı tavsiye eden. Kim alanam bolsa goçuňa gitdi. Goç goç bilen. Çatda goçmurady. Murat Pehlivan. Arkadaşı Arnavut Pehlivan. Köroğlu. Aramehmet İşan oldu. Goçuňa yzyna niye taze golun at bilen holamynyň bilen aw. E? Gaty gaçmasa bolar ya. Ey git barsa Atı var ya. Oydan sonra git var ya. Ýa koymaly o. Ee, Görüş Allah'tan Pehlivan'ın oğlu. Ağaç Pehlivan. Yemişten. Aramehmet İşan'ın oğlu Pehlivan. Köroğlu'dan Arnavut Pehlivan. Var Köroğlu. Götertme Frans, götertme. Görüş. Murat Pehlivan. Barış Pehlivan. Yılan'dan tavsiye eden. Murat Pehlivan. Barış Pehlivan. Görüş Pehlivan'ı. Alır. Alır. Gözler. Gözler. Arasta çağır şu hakiki. Akkuş, Aliyoş, Angelli, Dört Pehlivan. Görüş, Görüş, Devlet Bozoğlu'nun Kim Murat bayrak veriyor? Murat Pehlivan. Basma Mihman, basma. Akkuş, Aliyoş, Angelli, Kim Murat, Kim Murat. Bu futbolda, ne demeli mi? Orta çıkıp Bu futbolda basma. Tahar Murad'ın koyun bayrağına gelsin. Şunlar gelip pehlivanlar. Aldı attı emelge. Mihman iki yerli. Nide çağırıyor? Sağ bir Oynatma malı, yerini al. Talaşkana gider mi gidemiyor? Gidemiyor. Gidemiyor talaşkana gider mi? Bak talaşkana bakmayı iyi. Ben girmiyorum, sen ayağına balamıyorum, Diyorlar vallahi ot taşı. Armağanlı o yani yıktan onu. Yine yine. Hey Resul! Resul! Bu durdu otur otur yeni mi daha sağ yeni görüşmeni? Arkası oturdu. Yan mı yan görüşmen ne geçti? Beğendi aldı. Görüşmeden görüşen para. Ben görüşen dedim ben. Az yanlış o. Onu görüşme kapıyor ben bunu. Doğru, doğru. Ulan kele görüşü patladı. Dokuzduruyor, dokuzduruyor. Vur! Allah'a, hadi sen al, ben Yıkıldı. Yıkıldı o yerin taşı da. Vilayet taşı. Şehir Belki boyunca böyle şeyler diye haber. Aylap yetişmedi de görüyor musun? Alban pälwan. Agajan pälwan kommunadan. Ýykan pälwanyň bir janly baýragy bar. Ýykylanyň bir krasowka. Finala bar, ýykylanyň finala bar. Odardan ýeňmiş. Belli däldi. Aý, ana ol kiçikler otyr. Biri etrap, biri mihman. Onuň şu pälwanlar. Arka kalk arka arka kalk. Ana öyle Ana. Etrap inedi. Bärki. Aý bu han geldi. Bayramlara top. Şu göreşlerden soň mekdep okuwçy bolsa bir janly baýragy bar. Okuwçylaryň bolýar. Inisi 10 lira var. Aha 10 lira. Hım malades. Temelli. Balkan pälwan boldy. Al ýeri bilen buýruk bar. Al ora. Malades. Dawudyň han geldi. Galýa da tagtam. Ne ettin bayram? Ol Serdar. Ana. Öy das geçme. Das geçme. Yanlış. Durma bir yerde ha. Ay. Kayma kay. İyilip tıptır, iyilip tıptır. Allah'ın lütfunu. Görüldü gelen pälwan boldy. Şu dakika seni. Şu dakika. Pälwan boldy. Görüş pälwan görüş. Pälwan kommunadan. Hawa hawa. Serdar bol pitdik pitdik bilen ur urup demet görüversene. Oýnaklama, oýnaklama ya. Alçyrat, alçyrat. Kerwen görüş kerwen. Asaktan al sesi. Görüş, görüş. Kiçijik boldy da. Azjyk daýaw zoruna batyp dur. Hmm. Görüş pälwanlar, görüş. Sen elini ayır da sen elini ayır. Bak bırak. Bırak bırak. Yani orası doğru. Sambo görüşüne kana. Sambo da sambo da lan. Ana malades, boldy Ana, boldy. al sampa sana. Otur bäri pälwan, otur otur. Görmedim ya. Ay kelle koyuver Allah murat bunları. Gör oğlum. pälwan. Baýragyňyz bar. 50 manat baýrak berýäňiz. Gel. Ayak vur. Ayak vursa geçiydi. Daha adamlar İleri çıktı hakkı. Oturmadan iyide durmalı o. Göreş pälwanlar. Tuwak goýýar baýragy 50 manat. Köňle gaýtsyn tuwak. Göreş. Göreş. Tuwak geçer. Baýragyny ber, ýykan baýragyny. Ya aňyrka berdi. Yok yok. Bayrağı ona vereyim. Serdar bayrağı olmalı. Serdara da berýän baýragy Nola galana da berýän. On bayrağını Nola galana da ber, Nola galana. Ha berdi mi? Ha, boldy boldy. Görürsün. Ha, boldy görürsün. Jallym bulan kyý. Ýaşyl futbolka ýaman ýatdaydy. Ana oraň jalysy gelýär. Okuwçylardan saýlanyp finala çykdylar. Şamakydan, Arşdaşy Gorowdan. Türkmenbaşy Şamakydan. Takar gazananlar. Bir janly baýragyňyz bar. Janmyrat agaň döwlet baýragydyr. Bir janly alýaňyz haýsy pälwan ýyksa. Göreş, pälwanlar göreş. Didar pälwan. Oynaklama Serdar. Rahat pälwan. Göreş. Dur, dur. Bana de. Ýene geldi gaýtan ay. La adama dik durjak bolsaň, at ýere dur. Oňa hiç dik durmak hökman, göreli. Bank ha. Bank. Ana malades. Malades. Yok yok. Hava son sümyetdi. Şadi bilen han geldi. Güzel aydın. Orta çıkın Şadi bilen han geldi. Bayram. Şadi bilen han geldi. Bektor bayram. Allah sen özünden kameran ayran mı ne o? Götürmeden yerde koy. Verdin mi? Ha bol. Bektor. Anne kim bilen orası koyuyor? Bir milyon bayrağım var gel. Hadi. Görüştün görüştün. Hemen görüştün. Değil mi? Görüşüyorlar yine. Görüş görüyor. Ana bari bari. Hop. Gollar tanklar kontrolden kaldı. Niye aman dayı? Ana gördün mü? Kamışla git kamışla. Buğdayla, buğdayla, buğdayla. Ay! Var var, görüştün ay Murat. Biraz dayı uğradı. Doğru. Oo, stoyka. Geldiğin zaman da olsun bar ama. Bedirgen ana yıktı. İdarın kaput. Ýa ahally. Ýa Azim ikisi bardy. Azim bile şok aldım. Al Azim. Bilmedin ayı. Gatladan öýlendik da. İnternete. Hey hey hey. Hey yaşa. Hey. Ne kadar geçiydi? Hani? Allah oğlum. Şöyle mi? Ay bu var nereye gitti? İşte de ben şimdi. Oh. Görüştü. Ya sen neydi? Boltur bolu. Yakar mı var mı? Köylük giydi bunlara. Hormatly adamlar, şu göreşlerden soň Ahaldan gelen bir pehliwan, Başdaşı Azim pehliwan, Ýylanly tawus serkezi. Habargeldi agam toýuna höweslenip gelip, finala çykdylar adamlar. Düýe baýragyna mynasyp bolýar. Ýykylan pälwana da. Malades. Hakkı 50 manat. Kesmel kulağım desem olmaz. O ağır. O. Düýe baýragy toý ýesiniň gowşurmagyny haýyş ederis. Toý ýesi gowşursun adamlar. Orta ýurda. Buyurun, buyurun. Kahramana yurda korktu. Evet, sus yaşla saklaşık olup barýdy näme? Tumşuğundan gülüyorsun bile. Tumşuk gitti. Mangla. Ya dek gelmesen. He? Buraya da mı başın görsün? Murad ağa ratnalim oldu okudu. Murad ağa ratnalim oldu okudu. Yoruldu, pehliwanı ogly. Gözüm aýdyň, parahat pehliwan. Parahat pehliwan. Nirä gitdi o? Gelirgen. Ay Yasin. Yasin. Begli, aharly. Ana. Näme gahryman soňa goşmak Diýä. Ökşär tumşurda gidon. Ökşär näşär ora şurada. Bähti. Ýaşuly goýber ha, öküşen. Köşe hanna. Ene. 30 30 aýtsyn. 30 ba. 30 aýtma. Ba ba ba. Hawa. Düýe 35 diýdim. Diýe. Ha. Gitmiyor diýä, olakan 35 altı. Botlajagyny. Sen hem ben şu Düýe arzan ne häzir? Am boýuna seret. Bu ýaşuly jarly eken utup ökür saklamyş ýaňky. Hawa. Maňa göresem atlasa bolýar. Otduňa Goçmyrat gelipdir ha. Ha geldimi? Aýa. Ya, güvenme. Gökdepe'den Beril Pehlivan. Yılan Tavşerke'den Azim Pehlivan. Bir bayrağı yığılıyor adamlar Aydık'ta. Haber geldi ağam koyuyor. Düğe bayrağına münasip oluyor. Mukarena arayım onu. Haber geldi ağa tutyan toyun yine üyeler kutlu olsun. Toyu veren adamlar hem yine nesip etsin. Şular yalan toyu bırakan toy vermiyor. Hem de kaşığında toy olsun Allah'tan. Görüş görüş Azim Pehlivan, Beril Pehlivan. Minne minne minne. Minne azim. Özüm. Aylan kamera aylan. Yıkkaya yönü var. Bir yıkkaya. Azim kaldırma azim. Azim minne. Minne azim. Kadagan. Minne azim. Ara. Düğe bayrağına. Hüvetlenip, güreşe gelip finale çıktı adamlar. Türkmen milli göreşinde Alim özüň diýsene, kele galma. Myhmana berilýändir begli, emeliň et gör. Nobat berildi da myhman pälwan bolansoň, garşydaşyny hormat edip sylap türkmeniň pälwançylygynyň mahsus häsiýetleriniň biri-de. Näme diýildi, myhmana berildi. Myhmana berildi diýdi. Berme, berme Ali. Azim özüň istediň, kele galma. Kele galdy, Azim dogry. Soň arasy itdi Allah'tan kele. Wagty boldy bulan Allamyrat. Ay öz dağımızda dara çıkarasın ho. Kele nana garaşıyor bunu gördü. Kele de olmaz ki da. Görüştün, görüştün. Belki. Ahalda keldi adyny. Nesip etjek bolup dur. Baýrak tutjak bolup dur. Alla ýa ahala. Gol çaldyra, görüşiň pälwanlar. Görüş. Berekella, görüştülla, degme, degme. Görüş pälwanlar, görüş. Ona diýen, eden atlasan. O şeytan. Aşağıdan topu attırıp. Görüş pälwanlar, görüş. Degme, degme, gowy görüştülla ho. Hawa. Görüştün bäriň däwinde do. Ana. Ana malades. Emele ýugranagyny görem. Bir yerde keden işte ben yıkılıyorum. Daha emele gidin gidin. Görüşün pälwanlar, görüşün. Ünfüň bölmesen azim. Gölleme gapdala. Gel berene. Korktu ya adamlar halde kullanıyor. Gel berene. İki mundu var, iki mundu. Azim gaýym durawur janyny. Geçýär. Aç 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 aç. Begli aradan at. Begli aradan at. Azim, ey Azim can Azim. Näçe aldylar, jokka bir zatla berme.